Salam siz vatandaşlar. Bugün biz Prezidentimizin geçen gün Lebap vilayetine gelen ziyaretinde halkımıza, vatandaşlarımıza getiren beydası ziyanlar hakkında görün edecek. Vatandaşlarımıza söz vermek istiyorum bu hak. Gül abla başta söz size verin, siz başlayın. Salam vatandaşlar. Hemmenize Tuğçe söz verenin için sağ ol. Benim açıkçası biz artık prezidentin gelenden hem yukarıda oturan hakimliklerden hem hiç kimden hem yaxşılık görenimiz yok. Bugüne çelli etmediler hem qaytam onların gelenem bizim halkımız için bir ziyan, gidenem bir ziyan. Doğrusunu açsam şoların ölenem bir ziyan. Ne için prezident geliyor deyip misal şu mezde işleyen işgərlərin köpüsünü çağırıp besplatno bisedir öylerine koyardılar. Ona oxşaş başka ne mi var? Bari yok şu bir zavod, bir fabrik kaldı Levav'ın içinde kalan hemmezadı yıkıp yumurup bir yanına çıktılar. Hemmesini satıp pullap kiselerine urup. Ayçak adam o gelmezden bisedir janyada oturan işgərlərini hem çağırıp şu bir öy açılacak deyip şu nəmeleri, kafilleri, şu işgərlere ellerine aseton verip şu kırmalı şu nəmenin üstünü deyip azar barın verip o işlen adamların hemmesinin elleri yaradan dolu, yanan. Onun bilen hiç kimin işi yok. O aradayım. Yine birine telefon yanında olmalı değil, hiç kim surata düşmeli değil, iki adam durup gürleşmeli değil. Bu ne hılık dur oldu? Aziz vatandaşlar, bu konslager mi? Konslager'da bunun bir kısıklık yoktur, özgürlük vardır birazcık. Halkımız nanın o çırnında zatlar bazara bir barıp, hani prezident gelen olsa bazara varıp zat haritlerin bakaları bilen kızıklandı mı? Çağaların sağlığı bilen, sadıkları aylandı mı? Studentlar bilen gurrun geçirdi mi? Yok. Bizde 10 yıl prezident yok. Ne için bizim halkımız o gelende bir dağdan, yerden turup ubork etmeli bir gün sonra o ta gidince köçe çıkmalı değil, maşin binmeli değil. Bu ne için 10 yıl ediliyor? Ne için o yurdun içinde yaşayan halkın öz maşini bilen öyünden çıkmana, sokağa çıkıp aylanmana hakkı yok. Kim verdi bu hakkı? Şimdi özünüz düşünüp görün. Bir prezidentin bizim velayetimize gelende onun neme peydası var, neme ziyanı var. Çağacıklar, studentlar ertir bilen çağırıp neme alı gidip yine öz aktıcam. Şu 45 grad sıcakta prezident o giden son 2 günden sonra, bir günden sonra 2 gün izine video düşürdüler. Krasiv, güzel giyinmeli. Onların aydın şeklinde giyinip şu ayda durup aydın saz olmalı. Video almalı o ak öyü. Naha prezident geldi de şu ak öyü açtı deyip görürüz. Kime gerek bu zatlar? Bu gösterişler kime gerek? Kimi aldacak olyanız? İçindeki yaşayan halkı aldacak olyanız mı? O halk ucu biliyor kimin nemeliğini. Ne için internet kısıklanıyor? Ona bir düşünün. Bu internet açılayan yağdayında neme? Hem dünyanı görer de halkımız belli gözü açılar. Şu mahal biz bunları korkuyla saklarız deyip, korkuyla haçana çeli saklabilirsiniz. Prosta şu özünüzün diktatura sistemanızı uzaltmak için ediyen işleriniz bunlar. Bir adamların gözünün önünde bir sahna koyuluyor ama o sahnanın arkası boş. Aziz halkım birazcık indi korkmanızdan koyun. Korkmak diyen zat bu neyme? Bu bahana oldu sonku dövrde. Her kimin çağasan var, enesan var, atasan var. Bu korkuyan neyme? Ben çıksam
Onyalı ederler, munyalı eder. Bundan sonra hemen karışacağınız yurdunuzu satıp çağalarınıza yavaş yavaş genotsit edip açlıktan öldürmeyene mi karışacağınız? Nıha, ön bizde Türkmenistan'da özünüz bir kredit görün. Biz hatar tillaları dakınıp 2'de, 3'de, 5'de toylardan, veçirlerden aylanıp isleyen yerimizde oturup görün edip siz hazırsız saat ondan sonra çıkıp biliyorsunuz mu aşağı? Sonra ön bizim çağalarımız istedik yerinde oynayıp biliyor. Şimdi hazırsız bu nemeler çağaların yitki ilanları, bildirimlerini görüyorsunuz mu? Ne çağalar yitiyor? Nereye yitiyor bu çağalar? Ağaçlık başladı. Adamlar indi azıcık özünü tutan adamların öylerini oğurluğam, geri otirler. Ha yakından marda bolan sluçe sonanın Türk mektebinin kaptanında yaşanı on marda her kim bilendir. Öyne 200 dolar için komşusunun oğlu girip boğup öldürüp gitti. Ona menzeş ne zat var. Bizim Türkmenistan'da ne için hiç zat aydılmıyor. Ne için şu oğurlan oturan çağlar aydılanıyor. Şu her zadın önünden aydılan yağdayında şunun önü alınıyor. Misal için yine atalara devamlı aydılsa. Misal için 27 Nisan'da biz Levap'ta nemeler oldu hemeniz biliyorsunuz. Nerede şu aydıldı? Kaytam daha şozlu olanlar, Balkanlılar toplanışıp şu Levaplı doğanlarımıza kömek edel deyip toplan zatlarını elinden alıp politsiya işgərləri özlerini basmadı mı? Alı gitmediler. Katalaşka sokmadılar mı? Bunları aytmayanlar kanişni. Bu haberler hiç aydılanıyor. Dine bizim haberlerimiz, gece gündüz televizorlarımız aydımdır, sazdır, danstır. Olam neme? Hemme yalakalar. Şonun üstünden hem çağalarını imitlep yören yalakalar. Garip halk gece gündüz ertirden akşama çelli nanın nemesinde o çırtlarında gününü geçiriyor çağacıkları var şu ısılarda. Sonra yine bir neme Türkmenistan'da başka hazır Aşkavat'tan şonu aldıydılar. Levap'ta misal için günde gün arsa 8 saat, 9 saat, 10 saat svetler uçuyor. Şu ısıda kanser işlemedik yağdayında düşünüyorsunuz mu? Hastalarımız var, yaş çağalarımız var. Halacılık öçen vaktinde iskusunu, ecesini emmeyen çağaların sütleri var. Onlar düşünen adam yok mu? Fikir edip görün indi. Bundan sonra nira var yas. Su vremenli vaktlayınca öçürüyorlar, veriyorlar. Elektrik ölse bir saat geçer geçmez suam öçüyor izini. Bu halk neymiş etmeliydi? Aziz halkım, size yüzleniyen bu zatları düşünün. Sizden bile otursunuz. Benim aytmama gerek de. Yöne indi, bu kılıp oturup iş sadam edeniz o. Biraz azıcık kıymıldan. İzin haberleri küçücük neme edin de YouTube'a koyun. Bütün dünya görsün, bütün dünya okasın şu zatları. Doktorlar aydiyan, doktorlar nerede? Dige her kim hazır kesel olup baranlar sorayalar şun yağdayı var mı ka yok mu ka elinden beriyalar bir giden list özem bir günlük veriyalar. Ertürsünden olan yine bir günlük veriyalar. O ilaçları alıp yoğun bakıma girenen son beriyalar mı o hastaları? Beren ok biz göremiz o. Ama yazılan ilaçlar $100'dan geçiyor kava. Halk işlemese, pulu olmasa bu zatları nereden almalı? Aytsam Gül abla, zatken. şurada ben bir sorak vereyim. Vatandaşlara son Aycıhan abla elini kaldırdı. Şunlara başkalardan hem soralı. Son siz bilen devam ederiz. Yok, men... Ha, tamam devam edelim. Tamam oldu. Verim sorak. Şurada oturan Evet. vatandaşlara ve yorumlara, bizleri izleyenlere son yorumlara yazdılar. Şu kurulup oturan binalar yine Akoy dedi. Sonra şu Kerki'de halk nimesi dedi. Nime? Halkara yollar. Aeroport kuruldu. Şuların bizlere bir peydası var mı? Sizlere sorak.
Sonra Aycahan abla devam etse biraz. Halka bedası var mı yani bizlere halka? Türkmenistan halkına bedası var mı şu binaların kurulan? Bunca çıkarıp okuçuları halka mesela töce 2-3 günler yollar yapıp işten koyup adamları şuların bedasını açsanızlar. Ben gittim indi. Tayarlandım. Birinci söz aldım, gepledim. Oğlum onu göre koyasan son. Al gene bolsanız söz ümede misiniz size gene? Söz veremiz. Canım ben Aycahan abla karşı oturalım. Aycahan abla söz sizden. Salam aziz vatandaşlar, salam aziz ildeşler. Sizin hemmeni şuunki gepleşigimizde hoş gördük. Biz şu Gül Hanım'ın aydan yankı çıkışına biraz koşuyun. Şu Gül Hanım deydi de ana şu bir açılışta ayal kızları ellerini yara bolyança şolary kıynap, zorlap, şolary üstüne hakimliğin işgärleri durup sögünüp şu kafeleri yudurup dana şu hemme 5 vilayette da şoň ýalak açılışlar kän bolýar. Men bir açılış barada gysgaç aýtyp bereýin. Şu 5 vilayette 5 vilayetin kitaphanasy açyldy. Bir 2014-nji ýylda ýalňyşmasam. Şoňa özüm gatnaşdym da şonu hakimligiň işgärleri üstüne durup sögünüp aýal gyzlara şu elleri bilen kafeleri yuwanlary henide men gödöňümden giden nokta. Şu derecede kıynap halkymyzy aýal gyzlary berde bir prezidentin misal üçin şu Gurbanguly Berdimuhammedowyň özü eden nokta şolary hakimligiň işgärleri, hakimlikde işleyen ähli işgärler, çinonikler şolar aýal gyzlara sögünüp kıynap şol işleri edýän şolar. Esasy şolary diýjegim men. Şu öz halkyna şol ýaly zulm edip siz kime kulluk edýäňizi hiç düşünmediňizmi? Men şolara soragym. Şu gepleşigimiziň üstü bilen şolary ýetirmegini, şu gepleşigimizi paýlaşmagy, şu gepleşigimizde köprek tomaşaçy gatnaşsyn diýip isleýän. Şolary goý şu çinonikler, şu hakimlikler, eşitdiler, duýsunlar. Soňam şu bir gelin gyzlar bolup biz Ýürüýte vilayetden süzme ýygnamaly bolduk da. Näme üçin diýseň şu Gözel Şaglyýew diýip bir aýal bar. Şu aýal tenne süzme çalýarmyş da. Bir gen waka da bir ýöne aýal gyzlar bolup bar, elimizde bedire alyp bazar magazin aýlanyp şu aýala süzme ýygnadyk. Eşder bolsaňyz adamlar. Utanç dämi? Şu aýal banýa girip şu süzmäni enden janyna sürmelimişin. Şoň üçin şu derecede maskaraçylygy bar. Hakimleriň aýal gyzlar meselesine seredýän hakimlikdäki aýallaryň ýolbaşçy aýallaryň etdirýän işleri şular. Biziň ne gözel diýen anlamymyzy şeýdip kıynap, elleri yara bolýança şu zatlary etdirip soňam süzme ýygnamaly. Bazar aýlanyp biz elimize bedir alyp süzme ýygnamaly. Henidem gödöňden giden nokta bar. Utanç. Şu zatlary şu biziň ýolbaşçy işgärleriň düşünmegi gerek da. Şolary aýyp. Soňam bir Maktum Gulýan goşgusy da bar. Dünýäde aňlardan aňlamaz kendir, bilmezler beladır, bilenler candır. Ol ýigitler adam tilli hayvandır. Söz aňmasa hem ikrary bolmasdy. Diýip bir goşgusy bar. Şu hatya bir şu goşgulardan mani alyp bir özüňizi seredip utanç diýip bir pikir etseňiz. Şu adamlara diýen, şu zatlary köprek paýlaşalyň, gelin vatandaşlar biziň şu jenanlaryň sesi, halkyň sesi, hem täze Türkmenistan, ýene de başga da TikTok'da da köp kanallarymyz bar. Şu kanallaryň üstü bilen köprek paýlaşalyň, gelin vatandaşlar biz bilen ara gatnaşygy üzmäň. Hökman
şu zatları biz aytmasak kim aytsın? Yurdun içindeki halkımız hiç hem ses çıkan yok bu zatlardan var. Şoň üçin köprek paylaşylyň, köprek halkymız bilsin. Kime gulluk edýändigini, bir haram ogry, haram tohumy gulluk edýändigini, şolaryň haram tohumyň bir iki satanla eplenip salam berip gören çinoniklere goý düşünsünler. Bir dileliň ýarsyndan gaýtmagan bir hayırlı zat da şoňa düşünerler diýip pikir edýän gelin vatandaşlar biz bilen ara gatnaşykda bolun, hökman bize goşulun. Şu zatları aýtjaktym. Aycahan abla, ben yankı beren sorama cevap verip bilir misin? Mesela şu kurulu oturan binaların, açan binalarının faydası var mı? Men düşünşüm boýunça hiç ýyly şoň peýdasy ýok. Mysal üçin Kerkide aeroport açypdyr da. Dünya derejesindäki aeroport diýip onon mara yalan geplep o dünya derejesindäki aeroport däl ol bir iki etajly bir misal bir adamyň ýaşaýyş öýü ýaljak bir zat ol. Oňa mümkin däl. Aeroportun yani gereği var mı bence? O yok yapıp emeyer. Ha o zatlar yalan ol. Mümkin däl olaryň hiç ýyly halka peýdasy ýok. Şu wagtlar gurulýan guruluşyklaryň şu wagtlar kän binalar gurýarlardan hiç de hiç kim ýaşanok şoň. Aşgabatyň ödünde de kän binalar gurulýar. Hiç ýyly birinciden hili ýok. İkinciden hem oňa hiç bir halkyň güýji ýetjek däl. O bahadan oňa girip ýaşap bir hedeletip ýaşar diýip pikir edem ýok biz onu. Hiç ýyly halka peýdaly tarapy ýok şu zatlaryň. Şu binalardan hem hiç peýda ýok ýöne dünýä ýüzüne özüni neme halkara aeroportuny açdyk diýen bolýar da bilýän Kerkide halkara aeroport näme işlesin gyýdy o taýda? Madem şunu aytayım. Şu yorumlara hem yazsınlar vatandaşlarımız. Bedası var mı yok mu? Yolları yapanyň bilen sen, yol yapyp durany bilen sen aeroportun kime gerek? Samolyotlaryň uçanak hiç ýeri yol yapmaga gaty bir günä iş ol, ýoly yapmak gaty günä iş ol wara. Näçe şumat hastalarymyz gidip bilenak, ene atasından aýryp çağaçyklaryny görüp bilenak, bu zatlar gaty günä iş, sen bu zatlar hakda pikir eden okdanym, o taýdan baryp bir owada halkara aeroportuny açdym diýmek kime geçýär? Kime gerek ol? Hiç kime de oň haýry ýok, peýdasy ýok. Bilemok beýle vatandaşlarymyz näme pikir edýär bu hakda? Belki Paris Qur'ana da bir zatlar diýer. Türkçe bilemok, meňe düşünşüm şeýle. Assalamu vatandaşlar, benim size bir koşan dediğin koşayın. İnha haysi bir işin başına varsan pıtrap yatır, o çüyrödü. İller yerin yönü pıtrap yatır. Haysi temeden alsam şongal. İnha men şon ödüm içinde bollum da. Palklinka misali. İrden saat öýem 3'te bir palklinikada 7-8 sani doktor beýleki felçerler bar bolýan. Şolaryny çäre etmeli. Saat 3'te biler çäre etdi. O skora maşina saat 8'de 7'de işe başlaýar bolýan. Barýan skora maşin dur. Olam bir köne maşin o yartı yolu da olup getirip, onlara ne zapças verilýär, ne zat edilýär. Inni, bu doktorlaryň köpüsi çäre giden, ýekejede bir doktordur, bir ukol edebilýär. Inni adamlarym, ýaralylarym şol palkinkaň içinde daşynda bir näçe adam bolup garaşyp oturýarlar. O görgüliň ýeköde oňa ýyra ýetişdi. Oň elinde ne ukolu var, ne dermany var. Boş hiç zat ýok. Bunların öz aýlygyndan, jugutundan, şu aňardan gelen balnoýlara bir näme de bolsa bir abyzy balyşy bir zatçyk berip, şu aýlygynyň ucundan şeýle palkat eretýärdiler.
Bu bir näçe ýyl bundan ogluk görürüm. Ine ýa bolmasa da men goňşym bar. Durmuşa çykan gelin öýde minha Niýazow balnyýsy işýärdi. Ne masada. Bu körçe boldy. Mana mäkitdiler. Öýde şop Niýazowda işleýär, öýde işgärlere körçe bolany bejerdiler, adetdiler bolyn ha. 3-4 gün geçti bolyn. Aşa körçe berim agyryýardy. Ama gaýtalap ekseler öýlerem şol öýl işgärleri şol körçe bolany aýran adetdiler bol. Ine ha şo taýda şu içegen aralarynda gidijik gaýçyny goýupdyrlar. Oňa näme diýjek? Aşeýdi gaýçyny aýryp täzeden dikdiler. Muň mara watandaşlar näme haýy tarapyndan barsaň bu çüýredi. Bir adajyk bir içindäki watandaşlarymyz size maraçygyny bir görülen bir adajyk bir şulatları biljek bolun, doýuňyny. Muňyny bu wagtda turagdy boldy. Doňudyň diýe ölse de horhory ýatmaz diýe. Bular men öllü. Ölümen bulardan diýilmedi bizim watan adamlarymyz, halkymyz. Ya bir häkimlige barsaňam häkim ýokdur. Häzir gelýär, işli gitdi. Millet eli kagazyly, eli nemeli, hatly patly garaşy oturan odasyň içinde ýatawukdy. Ine watandaşlar meni aýtjaklarym ki, aýtmak üçin gaty köp, gaty kän muň ýyla motorumyz toňum. Benim bu zatdan çäredim biz ýokman göräýmeli. Bolýa watandaşlar sağ olun. Sağ olun Qurbana. Aycahan abla siz elinizi kaldırdınız. Vatandaşlar şu ýanky Qurban agaň diýen zatlary gaty dogry aýdýar şu zatlary gara iň bir ujypsyz zat şu balnoýlary, hassalara seretmek ýaly işler görýänmi? Olaryň parksyzlygy, o hassaň içinde gaýçynyň galdyrylmagy şu derejede türkmen gaty gynançly ýagdaýda, göz gyny ýagdaýda bulan wara haýsy tarapyndan tutsaň çüýren diýär, dogrudan çüýren. Bu çüýren agaç gödöňüne getiriň, ildeşler wara. Bu zatlary hökman çüýren agacy kesip ýa-da goparyp aýryp oklamak gerek bize. Ýurdun içindäki ildeşlerimiziň hem düşünmegi gerek. Biziň şu çykyşlarymyzyň bir adam bolsa, şu watandaşlarymyza paýlaşyp şolar bilen bilelikde bir şu zatlara goşund etsek biziň azyjgam bolsa edýän işimiziň netijesi diýip düşünýän. Şoň üçin gelin watandaşlar goşulşalyň, köpeliň bir öz hak hukugyny talap edeliň, bir harama gulluk etmäliň de bir halal dogry ýoldan gitjek bolalyň da. Şu taýyk sahrada gelip goşuldy gerek türkçe. Şolom gel öz pikirini aýtsyn. Baris var, umit var. Başga da watandaşlarymyz öz pikirlerini aýtmakçy. Olara söz bereliň. Böyle Sahragül söz verelim Sahragül'e. Fikirlerini açsın. Salam Sahragül. Yok karşı. Baris sen şu konuda, şu temada bir zat aytmak istesen. Selamun aleyküm aziz vatandaşlar, hepinize salam. Men öz fikrimi açsam, näme gurulan akçaylar, nämeler gurup ýerler, ýöne onun näme faydası halka hiç bir faydası yok yani. O haramın özüne özü bir faydası yok. Halka näle bir faydası olsun. Vatandaşlar bunu düşünmesi gerek. Türkmenistan içinde olsun, dışında yörenler var. Bunu da düşünüp yani biraz hareket etse aslında uzaklar olacak da yöne näme geçen bir nämeni analiz ettik vatan programmasını, onda bir näme skor maşinleri gösteriyor. Näme vazik köne maşinleri gösterip durur. Onu göstermeye de utanan o. Hiç utanç nämedir? Hiçbir türlü utanmıyor o. Utançtan çıkan adam. Çüren, ähli näme Gurbana
aytdık yani aklı putak çüren, duran. Benim öz fikrim açsam indi bu halkada bu bizim çıkışlarını görüp nemedip zenalların sesi var, halkın sesi var, kanallar. Onların videolarını paylaşsalar, Türkmenistan içindeki neme vatandaşlara iletmek bir nemetseler atı gov olurdu bence. Benim fikrim yani zamanımızda az kaldı. Başka nemeler varsa, gelecekler varsa fikirlerimi aytacak. Az bir zaman bolsam da mən bir öz fikrimi aytayım. Bu prezidentin gelip giden sadece adamlara emas, hayvanlara hem köp zararı var. Köp ziyanı yetedi. Gözümün önünde neçe gezek şu dvorumuza gelip küçükleri urup maşına yüklep giderlerini bilemem şu prezident gelecek vaxtları. Bir şey küçük. Yani sadece onlar emas o alabaylara kette binalar, banisalar, zatlar kuradılar ama köçede yürüyen dilsiz canavarlara hiçbir acımadılar prezident gelecek vaxtı. Onların nime günahsı var? Onların nime suçu var? Nime prezident gelen vaxtı bu gelip nimeden mi bunlar küçükler, hayvanlar? Yani hakkı yok bunları etmeye. Benim fikrim şu. Başka geplemek isteyen bolsa. Tüçü berde Sahra gelip koşuldu ölen sesi açılmadı gerek on. Edil vatandaşlar onun ştayda bir zatı belirlep geçmekçi kıyısqa çık vaxtımızdan azaldı. Bizingen ha milli halat etiş toporu dörödüldü da. Şu milli halat etiş toporuna dörödülmevi yurdun içindeki halkımızı şu zulüm sistemden halat etmek bizim esas maksadımız. Şu zatları düşünmesi gerek halkımızın içindeki daşında da kendi düşünmeyen bizim Türkiye'de de Şutay'da da işlep gören Türkmenistanlı vatandaşlarımız var. Şu hatta bir like basmana, abone olmana, gelip öz seslerini koşmana, şu zatlardan hem korkup görenler var da yani tam şolara diyeceğim edil vatandaşlar indi hiç zattan korkmak deyilen zadi hükman ayırıp atmalı onu bir çöpe. Sebebi olur bizden korkuyaşmatlar. Biz şu halas etiş, milli halas etiş toporu öz güyce girdi diyene şondan son hasam olur korkuyalar. Şon için vatandaşlarımıza aytacağım. Gelin hükman bize koşulun. Şu in olmanla ayal kızlar nememiz varna, zenanlan sesi var. TikTok'taki kanallarımız var. Türkçen kanal var, Umid'in kanal var. Başka da Paris'in, Sahraul'un opşum kendi kanallarımız. Şolara gelip öz seslerinizi koşun. İn olmanla vatan için bir azıcığım olsa iş edin. Öz koşunduğunuzu koşun diyen. Sebep vatan elden gidecek. Şu halas etiş toporu eyyam dörüdüldü, ol güyce girdi. Hiç kimin korkmana hakkı yok. Bu zatlardan çette durmana, korkmana, dahi like basmana da korkyan ildeşlerimiz korkmasın, gelsinler, koşulsunlar bize. Ne aytacağım edil vatandaşlar, bizden taşlaşman hiç açanım. Ayrıca hangi hemen başkalar, vatandaşlar başlarken ben yolda şu var, salam hemenle. Yönemin bir dadetin de men şu an 30 kadar. Yönemin bir dadet üns verdim. Şehirden şehre geldim. Her kim islen yeni eşin geye, islen maşinini sürüye, hayta renkli islese, saçınam nehili boyamak islese, isleye, islese hicab, to ist Müslüman olsa, şol eşikli gediye, Hristiyan olsa şol dağları nimi öz nimi nehidil serkif gidiye. Her adam isleyen dağdan ediye. Başlarsın men şu an poyizde yolda, şun için marqiyda vaqt yolda. Yöne her bir adam isleyen dağdan ediye. Nem için Türkmenistan'da şu dağda edip bolanır. Nem için bir adam 5 milyon adama diye biz nemi etmeli del. Bu yurtta 9 milyon adam. Her bir adam nemi islese edip bilye.
haysa din dar bolmasa da şol adam edip bile näme üçin biz watanymyza şonu edip bilemiz o. Şonu pikirleşelim biraz. Sefraul ştaýda men nada sen şu soragyňa gysgaça jogap bereýin. Sebebi Türkmenistan guruluşy bir hili çarşan çüren sistema da yalan bilen gurulum hiç hili düýbi ýok onuň wara. Şoň üçin azatlyk, erkinlik hiç hili halkyň elinden gaňrylyp alynan. Halk gorku bilen ýaşap, gorku bilen ýatyp, gorku bilen turýarlar. Şoň üçin azatlar entek bu temaň üstüne gaty giňişleýin durup geçersiýöni sen rahat dinjal soň goşuşup bilersiň bolmasa şu wagtymy zamada ýa-da Aýta hangençe men onu düşünýän ýöne biziň halkymyzyň düşünmenizi gerek. Näme üçin biz şu zatlara ruhsat berýäris? Halkymy gorkudan hiç sada diýene şu laýyk manada gorkýan illetlerimiz bar da. Şondan gorku nemesini aýyrmaly. Adamlar öz ýüreginden gorkyny aýyrmaly. Şonu ütger. Aycahan abla, bu bizlerin halkın özüne bağlı zat. Her bir adam da izalisinde oladı. Şunu demedim. Hiç kimi zorlama hakkı yok. O şu wagt biz ýurdun daşynda bolup rahat gürläp bilýäs diýip pikir etmesinler. Biz misali häzir ýurdun ýollar açylsyn, biz gönü ýurdun içine barwam gürülecek. Öldürsinler goý. Hani kim öldürýär? Kim öldürýär? Hiç kim isatdan gorkar ýa-da ýok. Diňe öz hak hukugyny talap etmeli bärde. Azat erkin ýaşamany gördüňiz, gözüňiz açyldy, ýurdun daşyndan görýäňiz de ýurdun bärde nähil adamlar rahat ýaşaýarlar. Islendik zadına Sehraulun diýişýäli. Geyjek eşigini geýýärler, minjek maşynyny minýärler, her hili rahatlyk, erkinlik bar. Şo zatlary düşünmesi gerek halkymyzyň. Gorkyna indi aýyrsynlar. Vatandaşlar gelin biz bilen goşulun, bize ýardam edin, özüňiz hem gorkyny aýyryň. Meňe aýtjam şol tüçe. Vaktimiz azalmak olsa belki doldu кажется barız. Şunun bilen şu ben geplemek istedim. Aycahan abla siz mi geplemek istiyorsunuz? Yok sen deyiver gürler. Da şu bilen men var başlarsın sözünüz böyle men yolda ýöne bir zada ilmidam aýtmak isleýän ören gynançlydat ilmidama maňa tapawut ýok näme ýöne kim oturmady ýöne birse bara bir zada pikirleşmeli. Türkiýede Türkmenistana ene atalary var, çağlary var. Ene söýgüsini, ata söýgüsini çağlaryny görmedik, ene atalary var. Şu zatlary bardy pikir etmeli, ilmidama. Şu göreçe goşulşan adamlar. Я может быть, неправильно сказал, потому что men yolda şu wagt. Sahra Gül doğru aytdı, doğru belirtmişdim şunu. Mesela men öz adımdan aytsam, men şu çağlarım geleceği için koşuldum şu işlere. Doğru aytdısan. Çağlarım geleceği için Biz şunu hiç olsun ýatdan çıkarmam däl. Biz özümüz üçin däl, biz çağlarym üçin hem gelecek üçin. O hemmemizden bir gämide da watan üçin göreşýär, hemmemizden watan üçin göreşýär. Çağlamyzyň rahat geljegi üçin, eşretli ýaşaýyş üçin, şu zatlar üçin göreşýär hemmemizden. Watanymyz geljekde bir rahat, erkin, azat bolsun. Goý Türkmenistanymyz dünýä tanasyn. Bu dünýä tanamaly. Türkmenistanymyz birgeden ösüşlere ýetmeli. Biz haýsy asyrda geçýärmiz biz bilemiz ok. Bir daş asyrmy. Halkyň şoňa düşünmeli. Hemen mara biziň çağlarymyz hiç atan biziň türkmendigimizi ýatdan çykarmaly ýaly.
Oy hemişe çağalan gülüksü olsun, çağalar bir rahat geçsin, şumat çağalar görýän ana. Näme araba sürüp ya ertir okuuna bir oku esbabını alacak diýip şolar kösenişip ýörler biziň Türkmenistana. Haýsy bir erwetligi görseň diňe Türkmenistana seredäýmeli. Şolatlar ýok etmeli bir. Şoň üçin göreşýär. Şolatlar rahatlyk bolsun, erkinlik bolsun, azatlyk bolsun diýip şolatlar üçin göreşýär esasy. Göreşimiz şol. Ajahan abla. Gorun vatandaşlar temalarda yine uzun rahat bolsun, indiki gepleşiklerimizi görüşmek nasip etsin. Tuğçe'ne mi demek istedin? Ha bu temalarda dedim yine uzun gepleşecek var çağlar hakkında, geleceği hakkında gepleşik geçireceğiz şunu demek istedim. Ha o devam eder. Vaktimiz doldu. Sonra devam ederiz. Hoş sağ olun vatandaşlar. Hoş sağ olun vatandaşlar. Hemen şöyle gelip katnaşanımız için paylaşın, abone olun, bizden daşlaşmayın. Böyle.